Hemmeçäňize salam dostlar, men Mehri. Habarsyz galma gepleşigimiziň 364-nji bölümine hemmeçäňizi hoş gördük. Mehribanlar, bu hepde betinden betdäzelikler taýynladym size. Ve paga senim taýynmy? Kanalına ýöräliň, ýekeje like'yňyzy, tesbiriňizi galdyrmaňyzy unutmaň dostlar. Gepleşigimizi klipler bilen dowam edýäs dostlar. Bize Fit Iska Yanger tanaya aýdymy bilen. Bu aýdym lёгкий formatda основной reklamny rolik ýalyk bolupdyr diýsegem bolýar. Döwçe düşüräýler, klip düşürýän bolsa go. Men aşolan ideýalarny gidip telefon et görkezeymi? Durmuşu böyle hepte, ayağını yük bilen çekýär. Öwretmek gerekmekde, selen bizde bolsaň ýerde. Dostlar, ýadyňyzda bolsa geçen bölüm Avdy ýagny hüjüm meniň klibim däl-dädäniň klibinden has bet bolýar diýip uldan gürläpdi. Ýadyňyzdamy? Gelin şu klibi tamaşa edelim dostlar. Sen özüň çahaýdy dars men onon ay. Sen dinleýän özüňi men teňe say. Men sana bu zatlar gang öňüme çykyň bang suw içemogy kendiňe jenşen o gadam o gat. Dostlar, görüşüňiz ýala klip diýsen bet bolupdyr. Ýöne aýdym barada aýtsam wow diýip biljekler. Ýöne erbedem de. Inniki klip täzeligim dostlar Serdar Ağaldan gelýär. Täzece aýdym, täzece klip. Söz ýok ağamyza, berekella. Ýöne hemişekler ýaly Serdar ağamyz öz stiline düşürtýär klipleri, mıraçyn çomly renkler kändirek. Dostlar, era 89. Odama täzece klip hödürläpdir. Yatıp arasında bir atya saňa näme aýdymy? Ay sana näme, nämedim de sana näme, ýagdaý bu sana näme. Önemli bolşun şeýle. Bahar Hojaýewadan gelýär täzece klip, sujetli klip bolupdyr. Ejejan aýdymy. Ve men pikirimçe ejelerimize bagşlanýan aýdymlar köprek bolsa diýsen gowy boljak. Alayın sen kendin, öwredin, arkamda ganatym girdin. Men de bilsem sana, ýok men armanım, ejek dilegedäý mana. Inniki klip täzeligim Ahmet Damdam ve ogly Aydın Trendden gelýär. Baby aýdymy. Ahmet ağa klipleriňize gowrak üns berseňiz diýsen gowy boljak. Ýoksam klipdäki özü gowja, ýöne rejissörski renk tarapdan diýsen sada bolupdyr. Ay baby, buyrup fulledi. Men hala ýarladyň soňgodan geydi. Hareketi gelişýär oňa, seredişi ýaraýamaňa. Men dejek bolýarlar saňa. Batyr Muhammedow odama täzel kötürläpdir dostlar. Goňşygyz aýdymy, klip ssenariýaly bolupdyr we ýaşlygymyzy, çağalymyzy atlatýan klipleriň biri bolupdyr. Bugün ýolumda sataşanyz, ýaşymy galadyň meni. Görneçe ýyl geçipdir, görmedim goňşugy seni. Han Pelvanowdan gelýär inniki täzeligimiz dostlar Jellada aýdymy bilen. Eger üns bilen dinleseňiz aýdymyň sözleri diýsen manyly we çuňur. 3 günden soň arkan düşür boynuma. Ödüm ölür meni verme Jellada. Gelýäs dostlar, jansiz şahaçygymyzy elbetde hemişekler ýaly jahan bagşy bilen Rehim eýle aýdymy diýsen owadan aýdym bolupdyr. Yardan girip kalbama, aşk ağlayar halama. Sen rehmeyle derdime. Inniki hödürlejek aýdym täzeligim dostlar, cover aýdym bolup gidýär, ýagny Kuwat Dönmezowdan Aýbelegim aýdymy. Halipamyz Nurmeredowyň aýdymyny. Ay belegim, höýen ýarym, dirmandyr tana bödülüm. Min garyp biçare, min garyp biçare.
Gelyäs MP3 şahacığımıza dostlar, elbette Aragon Sovetski we Abdudaydan gelýär. Täzece aýdym, çap aýdymy. Parlayan çünkü katı ötkür Ayama bu garipleri Çap Bölükler Parlayan çünkü katı ötkür Ayama bu garipleri Indiki aýdym täzeligimiz dostlar gelýär we pagamyzyň söýüp dinleýän aýdymçysyndan, ýagny Söhbet Jumaýewden diýdi ýok aýdymy. Bilbili koyma yaşamal gülsüz o yine didi mana yok seni men yali olmayan mensiz. Karvilladan gelýär indiki täzelik dowamy aýdymy we Karvillaň diýişýäli täzelikleriň dowamy gelip dur. Elbette bamın dovamı Bala çağır çoranı Yöneken verme sovali Pullun dolur ya kovani Hokmani barmın dovamı Bala çağır çoranı Yöneken verme sovali Pullun dolur ya kovani. Indiki täzeligim dostlar Batyr Muhammedowdan Dükançy gözel aýdymy we çapaýagymyz hemişekler ýal malajas iýdiniz men täzelikler hödürleýär. Dukançı ödeley Göğünüm seyin etti Dukançı ödeley Dukançı ödeley Mecnun bulun etti Dukançı ödeley. Dostlar MP3 şahacığımızı dowam edýäs. Qakyş aman durdy bilen aýrylym aýdymy. Halypamyza söz ýok diýsen gowaýtýa. Ayrılmam çok gülümden Siyasatçı bülbülümden Hoşovalı bilimden MP3 täzeliklerimizin soňkuçasy dostlar gelýär Ýazberdi Mahmudowdan Maýam aýdymy. Bahar ayın havası açılan güller bugün yatla sen maya yatlağın beni. Dostlar indi gelýäs iň köp görülýän, iň köp girilýän sosial setlemizin birine, ýagny TikTok şahajygymyzy. Bu hepdeki täzeligimiz dostlar gelýär Söhbet Jumaýewden, ýagny gulluga gitýän oglanlarymyza bagyşlap TikTok rolüni hödürläpdir. Hani yöresker, adımlap yöresker 2 yılın tir geçer Vatanı kor esker, yarını sor esker Batır gaymert bol esker Dostlar indiki hödürlejek täzeligim ýene Söhbetden gelýär, ýagny Söhbet Kasymowdan özüniň gelini bilen duet aýdymyny hödürläp TikTok video rolüni goýupdyr. Yadına düşeydim mi? Görüsün geleydim mi? Başladın şey dep söýgüýmedin baş Al senki yüreğimin içi daş Gel oňa gir Bir de aldama. Dostlar indi gelýäs nostalgiýa şahajygymyza hemejämiziň ýaşlygymyzy ýatladýan şahajyklarymyzyň birine, köneler ýatlaryň şahajagyna. Bu ýerdeki ýatlajak köneje aýdymym, aýdymçyň adyna bilemok dostlar özüňiz bilseňiz galyryk geçiň tesbirlerde aýdym bolsa ýuwaş-ýuwaş ýöreýişiňe ogryn garaýşyňa aýdymy. Yuvaş yürüyüşüme Orin karayışıma men kurban Canım kurban Işıma düşevim o düşeyen bir sözürüme Karaştı Bak sen gülüm. Dostlar indiki gelýän köneje aýdymyzyň biri Azat Dönmezowdan söýmeýän bolsaň aýdymy. Söylemeyen bolsam, ona ne söyleyen değilim. Söylemeyen bolsam Başta nemi seyerin dedin Yürücümü ağlatıp koydum Ayrılığın geçeni duydum Bir de aldama. Dostlar indi gelýär hemejämiziň gowuran şahajyklarynyň birine, ýagny siz bilen zaýymny swýaz guran şahajyklarymyzyň birine tesbirler okalyň şahajagy. Geçen bölümde ilkinci bolup tesbiri galdyryp, berekella sözüne laýyk bolan dostumuz hemişekler ýaly Ihlas Bullywdan gelýär. Mediatama gepleşiginiň söýgüli alyp barjysy Mehri hanym. Durmuş toýuňyz bilen tüý sürekden gutlaýaryn. Täze durmuşuňyzda bak, awadanlyk, söýgü we üstünlük hemişe ýoldaşyňyz bolsun. Maşgalaňyz berk we bagtly bolsun diýe.
Sağ ol, ihlas hemişekler ýaly owadan tesbirler galdyrýan. Bu gezek hem gutlaw tesbiriň men üçin ekeni. Köp sağ ol, aýdanyň gelsin. 3 hepdeden beri kutlayalar. 3 hepdeden beri gutlaýarlar. Tübeleme. Dostlar, indi okajak tesbirim gelýär Bayram Gyljabaew doganymyzdan. Salam mejitama, yetip gelen Gurban bayramyňyz gutly mübarek bolsun. Ähli musulman doganlarymy Gurban bayramy nasibetli gutlaýaryn. Mejitama işgärleri siziň hem işiňizde üstünlük, janyňyz sag bolsun, Gurban bayramlaryňyz gutly bolsun diýe. Sag ol galdyran tesbiriň üçin bayram. Men hem öz adymdan mejitama toparymyzyň adyndan geçip giden Gurban bayramlarymyzy tüý sürümden gutlaýaryn. Goý musulman doganlarynyň beren sadakalary Allah dergähinde kabul bolsun. Maksat Döwranow doganymyz şeýlerak tesbir galdyrypdyr dostlar. Indiki videoda meniň kommentariýam okaýyň, işiňizde üstünlük diýär. Maksat sag ol galdyran tesbiriň üçin seniň hem işiňde üstünlük. Dostlar, indiki tesbirimizi galdyran dostumuz Bäşim Amanow. Meje, öz-özünden sorag döredýäňiz. Sorag, halk aýdymda ogruluk etseň bolýarmy? Başga bir aýdanda ogrulu diýip aýtýaňyz bu öz aýdymynda. Bäşim ilki bilen galdyran tesbiriň üçin köp sag ol. Görüşüň ýaly, adyndan belli bolşy ýaly halk aýdymy, ýagny bu halkyň aýdymy. Ýagny başga ýurtlarda ýok bu aýdymlar, diňe türkmen halkymyzda bar. Onu ogurlap bolan. Dostlar, soňky tesbirimizi näwelli dostumyz şeýlerak galdyrypdyr, adyn men oka bilmedim. Berekella, milliligimizi saklap, milli geyimlerde çykýanyň üçin senden minnetdar. Berekella, hemmeni girip gelen Gurban aýtlary bilen gutlaýan diýe. Sağ olun, köp galdyran tesbiriňiz üçin. Men hem türkmen eşiklerimizde diýseň buýsanýan we uly höweslen geýýän we ýaňy bella geçişim ýaly ýene bir geze Gurban bayramlarymyzy tüýsürekden gutlaýaryn. Dostlar, görüşüňiz ýaly bu hepde täzeliklerimiz diýseň köp we diýseň gowdan gow täzelikler. Haýsy siziň göwnüňize ýaran bolsa, tesbirlerde galdyryp geçmegi unutmaň. Şeýlelik bilen men bölüm jemleýin. Ýöne iň esasat näme? Özüňize gowça serediň, hemişe janyňyz sag bolsun. Hoş sag olun. Salam. Da, потому что neme maşina reklam edipdirler da. Dur. Era 89 diýem. Bamy. Jelladamy. Ay, Halipamyz Nur Meredowyň aýdymyna kaber çek. Indiki klip täzelik diýjek bolýan. Indiki aýdym täzeligimiz dostlar we Aragon Sovetski diýemi. Allah'ım. Asmaya men göwnüm. Что diyecektim ben böyle. Aýdym gadyatdan çykdy. Diýme ýok. Diýdi ýokmy? Özüň aýtyp goýar, soňundan. Haşma. Aýdym soň nimen? Gep muhtarana soňda nimet? Hinleme. Otyre. Bapdyr hinlenmän geç. Ne diýdiň aýam? Aýdym adnäze dowamy. Batır Muhammedowyň ýaňy täzeligi aýtdym däme, ýene bar eken. Mayam. Jemlä goýaranmy? Otra köneler amara ente. Gönme neçiz. Dostlar, indi gelýär şahajygymyz. Oy. Bal, ýaňa hinlenmedi. Bal endi. Aýdym çeçege sen. Wagt dip. Laýyk. Nasip laýyk ikisi bar. Tamam. Men nem etdim? Ezer studiýada gireňa. Ewe paçolif dip tutuň men. Goşdylar hazır. Täzen aýdaýynmy? Bol. Bol durşan goşman goýup baray. Agasyg.